Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024-nji ýylyň 12-nji noýabry hepdeniň tiýçene güni hoş geldiňiz. Demokratik opozisiýasyň platformasynyň kanalyna. Hormatly vatandaşlar, şu günkü biziň gepleşigimiň temasy demokratik opozisiýa Türkmenistanyň milli lideri bolan Arkadagy gözleýär. Men bilen şu gün gepleşikde Konstitusiýonny Centryň ýolbaşçysy, Demokratik Güýçleriň Konstitusiýon Centryň ýolbaşçysy Muhammed Düýeci gatnaşýar. Muhammed aga, hoş geldiňiz. Sağ ol, hoş gördük Murad ağa. Muhammed ağa, ine bir topar habarlar dürlü yerlerden gelip dur. Gurbanyň soňky öz çykyşynda öz ogulundan, ýagny men otuzga gitjek, adajyk dinç aljak, dinç al bilmedim diýip eýem bir näçinji gedek 30ga çykýar. Häzirem bize habarlar gelýär, şunu adamyň saglyk ýagdaýy gaty peterli, ummasyz peterli. Ýewropa döwletlerine ýa-ni özüni bejermäne gidipdir diýip eşitýär. Türkmenistanda maglumatlar gözleýär, niýdedigini tap bilemdik. Ýewropada maglumatlar gözleýär. Köp ýerlerden informasiýa ýuwaş-ýuwaşdan gelýär. Ine şu mesele näme örkezýär? Şu mesele Gurbanyň Berdimuhammedow pensiýa çykyp, ikinji plana geçip, ikinji planyň öz ogulyny kontrolüni saklap, hemme udary inni halkyň nägeligini, halkyň hemme udaryny özünden aýryp ýene ogulyny prigorit etmek üçin, ýagny ogulyna urukturjak bolýar. Ine şu meselede size gelen informasiýa boýunça, sizin düşünjäňiz boýunça biz näme etmeli demokratik opozisiýa hökmüne? Biz haýsy hereketler etmeli? Bir öz pikiriňizi aýtsaňyz. Mende Murad ağa, şu gysgaly habar da şu atlam hemme habarlar Türkmenistandan gelýän habarlara görä şol hiç ýerde ýok, özüm kesellap ýaty diýerler, ýüregimden tutdur diýerler, durly gurjumla bar. Biz olar ananymda eger şol keselçiliğini leçide çok bolsa hökmen Ýewropa gelýär. Şol üçin biz bütün watandaşlarymyza aýtýar, watandaşlarymyzdan Ýewropadaky hem ýurdyň içinde daşynda kimin näme habary bar bolsa, haýsy balnysa giden bolsa, haýsy ýurda gelen bolsa şonu bize aýtdyrlar. Tebe biz şu atlam bir ýagdaýda biziň aktivistlerimiz bar, bir tofor biziň aktivistlerimiz oğurlap Türkmenistana alyp gitdiler. Bir tofor adamlary öldürdi şu Haramdada. Niýazowy öldürdi. Häzirem çasny vizit bilen Ýewropa döwletleriniň birine leçeniýa gelýär. Biziň hakymyz var, şu wagt şu nerede bolsa şu tak ýygnanyp şonu şu taýda polisiýa tapşyryp, sebäbi dokumentalny bize patwerjeniýe we şu adamy jinaýet edenler. Biz şonu şu taýdan typdyrmalylar. Şoň ýatan balnysasyň daşyna ýygnanmaly. Şu taýda şonu çağırmaly, polisiýa aýtmaly, şu adam jinaýet etdi, şuny derine geçirin diýip. Şol üçin men Barış Şeyh Muradowyň ogly Bayram Şeyh Muradow aýtýar. Ýanky Iklimowlaryň başgalasyny kırdy. Iklimowlar aýtýar. Ýene de şu Haramdadan eline zejir çeken maşgalaryň hemmesini aýtýar. Şu nirede bolsa, şu tak baraýly, şonu şu taýdan typdyrmaýly. Şonu şu taýdan turaýly. Şoňa Ýewropaň kanuny bize ruhsat berýär. Şol üçin men birinji haýyş etýärim, şoň nirdeligini bileýlik. Utaşny edeýlik nirdeligini, şu tak baryp da şoň daşynda gije uny ýatyp şonu typdyrmaýly şu taýda. Şunu ýanap ýagdaý tejribesi bar. 2 ýyl mundan öňçe Iranyň kazysy, öň türmelerde adamlary öldüren kazy Ýewropa, Germaniýa iminli leçeniýa geldi. Şol öldüren adamlaryň hosarlary ýygnanyşyp, balnysaň öňünde ýatdylar şu taýda, şonu zordan ogurlap alyp gaçyp gitdiler Irana. Şol üçin bu haramzadan bir Ýewropadan typdyrmaýly. Şu atlam aktivistler birleşmeli wagty, hemme gep burunlary goýmaly, haramzada eger Ýewropa gelen bolsa, şu taýdan şonu typdyrmaýly. Şonu adalatyň eline tapşyraýly. Gatdogry pikir, ine siz seretmeň arkada milli lider, ol Türkmenistanyň içinde arkada milli lider. Bütün dünýäde kezzap, diktator Putin'den kemdel. Putin prezident. Şonu ugalowny diýerler, şonu baran ýerine tutap etmeli diýip kabul edildi. Bilim saklamaly, rastlewedeniýe geçirmeli, Türkmenistan rastlewedeniýe geçirip bolanok.
Biz ýöneköy materiallar boýunça da ýa-ni bir adalatly çögüden bilemdik. Suutlarda suut ýok. Hemme zat Gurbanulyň eline. Şoň üçin şu ýerde saklap, şu ýerde Hani Farhat, hani Hay. Berdam, hani Orta Melik motor Berdi, oluyor. hani hemmesin torar, hemmesin. Aw, Şu atlar adamlar şunu oğurlap jogapkärçiliğe çıkarmalı vakti. Häzir wagty biz häzir patwierdzenie alsak uçup barýar şöyle. Hökmen, hemme oğlanlarım çağırıyor. Şu atlım ağzı var oylanda, şu karamlardan Avrupa'dan tıptırmayın. Tıptırmalar. Ben dine şuna içecek şu atlım. Hormatly vatandaşlar, ine Ýewropada da görüşip bolýar. Ýewropada da şunu tutsak bolýar. Şoň üçin kimiň näme informasiýasy bar bolsa bize informasiýa gelip dur. Bulayda da Türkmenistandan bize aydın biz günü barýar şo ýerde şonu tıptırmaýar. Arda ýazýar, ýa-ni ayaga allar ýa hemmetni içeri ministerligi ýa-ni yerli emhemeni Ýewropaň ýa-ni içeri işler ministerini Ýewropaň sekretni gurumalaryny biz galdyrýar, şunu tıptırmalar. Şuraya geldimi lavuşka almalı biz şunu. Sebäbi onun ofitsialny vizit bilen gelenak, murada şuna üns berin vatandaş. Ofitsialny vizit bilen gelenak. On diplomatik ni prikasnewesnlisteti ýok häzir. Oňa hani cinayet eden hakykat, dokument ba, vizir çeken adamlaryň hofarlary ba, şol üçin şu tat ýygnanmaly. Hakykat. Ine şoň üçin biz sizden haýyş edýär. Germaniýada ýaşaýanlar, Türkmenistanda ýaşaýanlar, hökümeti işleýänler nähil informasiýaňyz bolsa, şol videoň soňuna men Telegram adresim bolar. Şo ýerden men bilen giýje güni habarlaşyp bolýar. Informasiýa berin, biz ýetip şo ýerde alýar şuny. Ine Gurbanulyny Ýewropada indi syptyrmalar. Nire geldi almaly. Ünseriň, siz Türkiýe barsaňyz sizi ýygnaýarlar. Siz Irana barsaňyz sizi ýygnaýarlar. Özbekistana barsaňyz sizi ýygnaýarlar. Näçe biz muny ýygnandyk berde. Näçe biz muny alamdyk. Näçe jenaýat işleri bar. Suud edilen. Näçe pravzащитna gurumlar bar. Hemmesini galdyryp bolýar. Şoň üçin biz syptyrmalar. Jogap beren ako öz grajdanlaryny türmeye basyp ykbaly hakynda jogap beren ako. O näýle prezident o jogap beren ako. Oğurlak gidýär. Jogaba angyda pохищение людей, oğurlak gidýär. Şoň üçin bizde asnawaniýa bar. Şunu syptyrmalar. Muhammed ağa, onu şunun bilen biz bu torary biz halkymyzy habardar eder. Ýa-ni şu mesele boýunça näýli täzelikler bolsa, ýöne hemmeňiz aýdýan, egerde bir tapan ýagdaýymyzda biz baras şöyle hemmeler üçmeli. Özüne opozisiýa diýen bolsa, barmaly şöyle. Barmaly. Şunu syptyrmalar, Ýewropadan gitmeli ýa etmeli. Banysada ýatsan bolsa, Banysdan almaly şonu. Hiç rasyptyrmalar. Samolyota bir kaçmadı yani almalı şunu. Murada bizim etýänlerimiz kanun we Ýewropaň kanunçylygy şoňa ruhsat berýär. Biz şu taýda ýygnanyşyp çykarmaýar, polisiýa etýär, dokumentlerle barlygy geçer. Olam döwlet nemes diplomaty de. Частный порядокda gelir. Şoň üçin hususy ýagdaýda geldi Ýewropa, hususy problemasy boýunça hökümete degişleri ýok. Biz şunu saklap bilýär. Обычный гражданин ýaly hemme ýa-ni advokat tutup pretenziýa berip prokuratura hatlar ýazyp advokat bilen derhal bir jenaýat işi bolap bilýär. Sebäbi prestупление против человечности. Bu adamlar oğurlady. Adamlar gitti Türkmenistan'a. Adamlar oğurlak gidip otyr Türkiýeden. Bir topar jenaýat işleri etdi. Türkmenistan'da koronavirus wagtynda diňe 2020 ýylyň awgustynda 100 000 oğlay adamlar öldürdi. Öz hereketleri bilen. Öz prezident bolan hereketleri bilen öldürdi. Bu jenaýat ummasyz bar. Hiç jenaýat tapmasak men özüm arda ýazyp, men jaýym ýykdylar, ony mallar, muny mallar. Men özüm diýen. Men gardaşlaryma başy edýär. Men diňe şoň bilen özüm ýören. Türkmenistana bary bilen ha. Bary bilen ha. Şoň öz jenaýat. Näme haky bar sen Türkmenistana görmedin? Şuraya şoň üçin hormatly opozisiýonýarlar, aktivistler, habarallyk biz habar ederiz, üçmeli barmaly. Şu ne? Eşik arabada var, piyada var, samolyotlu, poýezd var. Ýewropada logistikany pul toplamak bolýar. Barmaly şöyle meseleni çözmeli. Onu biz öz görüşümizde bir 90% meseleni çözýär. Şonu etmeli biz. Onu şundan efir utaraýar Muhammed ağa. Doğru, bolýar. Häzir bizim bir näçe 20 minutdan täze efir bolýar. O ýerde biz
başka meseleler geçer.